Haka uli olmak anfat lekin senin nanın yen gönlümdir cennet yara. Her wasık bir hidadın ya ayda ha. Ey arasında. Emra bilen bile zayıttınız. Bulaydı mı? Netibeden. Arada klivam çıktı gördük. Qowolup dur. Sen şeýle yüzüňe seyredip ödüňe maýdýan on köplen yüzüňe seyredip näme emosiýa duduňy bilmek ýaman kyn bolýar on. Näme üçin şeýle? Pikre edýän, kän pikre edýän oğlum diýana diýerler. Töwerüňdäki adamlar pikirine täsir edýärmi? Ha. Da, dinleýän başgalary. Dinleýän şonu aslında azrak, gurulap köprak dinlesen gowy. Näme 2021-nji ýylda hormatly arkadaşymyzyň Safer paýyny alypdyň ýadyňa düşýärmi? Hawa. Men bilişmege görä esasy agramly bayragyň şo bolmaly. Ondan soň ýene Ondan soň şo arkadaşymyzyň Safer paýyny alymna geçen ýyl 2024-nji ýylda. 24-de dallyň. Tuwalama bize de Hudaý eterdi inşallah. Sağ bolsun arkadaşymyň. Ýurdun şafynyň elinden serpaý almak hemmekse meýser edýän zat. Näil duýgusyny aýdaýda. Pelwanjan oň duýgusyny men öňe ýaşak görmedim ol bir hilek göwnüň açylýa has kän işsäsiň elä şoňa sen pikir edýän maňa şu berilip bolýan şoňa men münasip boljak bolmaly ol gat ul bagyt. Näme at gazanan allyňmy dost? Ýok. Inşallah nesip etsin olam inşallah. Öňmüzdedir. Gowunlar öňmüzde seni ýene gowy üstünliklerine şaýat bolmagy hemişe saatdyrsaz. Tamam. Başyndan başlaly. Ýylyňa deň duşura goýdýan men bilen 93 mi? 92 mi? Yo men ol senden. Sandanam. Näsinji ýyl? 90. 90-njy ýyl. 2 ýaş uly. Bah. Ödüň şäher içinde doglan, ýok Göktepe'de doglan. Ýok, men Göktepe'de doglan, şu adam Göktepe'de ýaşaýan. Kiçiligiň zadyň aňyrda geçdi. Kiçiligim 5-nji, 6-njy klas geçen aňyrda geçdi. Soň 6-njy klasdan soň bärik internada okup geldim. Sport internada, turist kastinsan töwründe. Ýanky Olimpiya sport mektebine gelende futbol urundan geldiňmi? Hawa, futbol urundan geldim. Futbol oýnap başladym. O döwürler bar, adamlar mal falan başagaýdy hawanklar. Futbol atýan, futbolda näme işiň bar, malyňa seret. Wat diýada. Hawa. Ondan gaçyp gidýän, futbol oýnajak bolup gyzykdylar deň duşsan. Ondan kakam näme diýerdi, şu malyň doýurman gitme topa diýe. Ondan sygyryň doýsun ondan git diýe topa. Ondan näet bildirmeli atýan ol men özüm biler niýetde. Ondan janawarlar olarym otlap bir belli nemesi ýön iyi oturda ondan wagtyňam gidip dur. O telefon lat ýok. Uje saat 6-da mi 6-da oglanlar üşýär şotak polya. Bu diýanyň Göktepe'de so waň içindäki futbol polya. Ondan şonu doýanyny özüm biler niýe bolyn. Haçan doýja bildi ala ýön onu agyr suwsa ýara şonda bol doýdyny suw nemet diýe. Suwdan noýur diýe. O adam näme kyna gün suw el ýüzünde däl. Skwaşyndan o aňyrdan bir näçe çarak diýen epes ýer bar ýörep 2 vedrede daşamaly. Ondan malym wagt bilen 2 vedre bilen doýanok da şonu doýurjak bolup kakam başga ýana seredenne şoňa içerine päs gel berjek bolup sygyr janawar şey diýerdik da. Sygyr baryna kötäňsiň onda. Şeydi futbol oýnap başladym. Men sen görüş diýip bilýärdim näçe? Ýok, başta futbol görüşe men 7-nji klasda başladym. Liye diýip Zenan maşgala trenerimiz bardy. Ondan şondan başladyk. Soňam 4 gol Tejenow. Halipa. Şolaň dalyna bardyk. Onda geçdim. Soňam Ruslan Kuraýew diýip. Rustam Kuraýew. Baýoý samby öwredýärdi. Ondan şoňa atnadym. Ay onu sen apasna bolan ekeni. Yo men hiç ýerem alamy. Menki däl. Yo gatnaşdym kiçirak nemelerine. Bärde içinde ol geçen ýene edil itköşki yer alyp. Menden menkilik däl. Soň bärik Nurana studiýa gelipdim diýip bir interwýunda görrüň berdiň. O Nurana studiýada okuw toraýan wagtymda 2006-njy ýyllarda bardym. Aýdym aýtmak bilen oglanlar çykdy 2 sanak aýdym. O aýdym aýdarna men pikir edemokdym. Şu taýda giýje garawl bolýardym. Ondan irdenem şu bagşlar kliwa da gidenlerine kömekçi bolup gidýärdim da. Şu Şatlyk Sopiýew bilen. Näme? Nurana kimler var ýa şo wagty ýyldızlardan?
Şowat ýyllardan DJB'ga Azador Asfa Awa. ýazyrdy we Ýadyr Mahmedov. Awa. ABM topar wady. Başga kim wady? Başga da ken ABM awa berdi dagy Arsana. Özüňi gödöňüne getirýädiňmi sahnada? Haçanam bolsam bir aýdymçy bolaryn diýip. Awa arzu edýärdim, kyn owa. 3-4 ay gara bolup bir aýdym bilen bir klip işläp berýärdiler da. Bah, dogry. Kim aýdan ýadyma çonok öde bir Ýewropaň showbiz analitikleri bolýar, şolaň aýdan bir tödü wajaýhun. Bir adamdan ýa ýyly ýasamak üçin oňa 4 standart gerekdi. Birinji nowatda diýä oňa zehin gerekdi. Ukyp, aýdymçy bolsa bokurdak gerek, soňan aktor ýasajak bolsaň artistlik ukyp gerek, zehin gerek. İkinji nowatda diýä şol adamda özüne çekijilik gerekdi. Özüne çekijilik şol adam bir zat bilen özüne çekmeli ýa sypaty bilen bilemok ýa ýene orta häsiýet bilen özüne çekiji bolmaly. Üçüncüden şoňa diýä artistizm gerekdi. Şol adam artist bolmaly. Aýdymçy bolsa aktor bolsa tapagy ýok. Köpçüligiň öňünde artist bolup bilmeli. Dördüncüden ýa şoňa bir gowy şans gerekdi. Ol şans sponsoram bolup biler, gepleşigen bolup biler, bir ýerde görünmegen bolup biler. Dogry ýerde, dogry wagtda bolmakda. Edilödi. Dogry ýerde, näme diýdiň? Dogry ýerde, dogry wagtyna barmak. Şu dördüncü şoňa gerekdi. Şu dördüsini birleşdirip bilse, ýagny zehin, özüne çekijilik, artistizm we şans şu dördüsini bir ýerde birleşdirip bilse, şundan hökman ýylly çykýar. Şundan şu dördüsini haýsy näme diýýär? Ne adam ýaşlygyndan ýa belli bir näme barmalylar da şu ihlas etme manysine düşündüm. Mesela üçin şol asli şu zehin mene köp adamda bady pikir edýän. Awa. Sebäbi zehiniň şu käbir adam gönü dogo ne halipam Hemra Recep we ne halip Hacı Mahmedov we şolar zehinni. Menne şu zehin ýok. Men özüm zehin saýamok. Özüň ýok hasap edýärmi? O zehin dirýip men olon zehin ýok da mende. Men onu bilýän özüm. Diýjek bolýan şu adam aýdyp ihlas edip işse düýbüne kiçik zehinem bolsa şu ihlasyň nemesine görä şu öňe ýüze çykýan eken adam ýöne şoňa hüwes edip şoňa ananyp köpräk aýdyp lad edip işse hökman bir nemejig bolýar adamyň. Mena şeýle pikir edýän. Mesela üçin aktorlugam mende ýok, men öz bolşum ýal bolman, özüm gowurýan, men başga ýetgeş bir ýerde bir hilek bolup otaýda aktor olar ýal bolman, mena halamok bolman, gowurýan. Ýöne diýjek boy başga näme diýdiň? Özüne çekijilik. Ol bilemok, mende bamy, özüne çekip bilýän. Adam ýok. Sen özüňe pes waha berýän, men mysal üçin bokurdaňa gowy waha berýän. Sözüň ömölýän, pes waha diýen ene mysal üçin bir zada düşün bilemok, şolat käwa gynandyr, ýa-man özüme çekýän kiçik galatlary. Misal üçin şu gölüň ýazdyk. Şu gölüň ýazdyk. Bilemok şu daşymdan şeýle görünýän men şolatlar kent men şu halamaýaladym şu adamyň göwnüne degerniken zat şolatlar men daşda durýan şu adam göwnüne degmejek bolýan, onuň diýjek bolýan. Şonu kommentariýalaryň käwa duşa okak görän ha olyn. Şonu jeyhun gaptalyňda täşlema, jahanma, şamma, pelwanma olar sada on sen yaman honnon taat ýazan kommentariýa okudum şu yaman men onuň tanaýan adamlar ne sen men tanýan bilýär. Men sada görünjek bolamok ýa goppan görünjek şu bolşum ýalak bolýan. Bilem tanýan adamlar öller diýär sen ol zat ýok, sen yaman agras zat, men agras bolsa adam gowurýan özüm. Sen özüň bir kile agras oglany. Onuň ýakynyň tanýanlar bilýär men ýöne şu beýlik adamlara ýetiresim da men şol hiç şolar ýaly men hiç goppamlyk men özüm halamaýan men asly özüm bir owan oglany kän bir olar ýalatlar bilemem pikirnem edem ýöne bilemem şolatlar gynandyrdy men şu tarafa haýda bir adam diňejek hunjan bizde gynan sakda bar pelwan bir zat bana men şu sunudyň içinde getip görnä. Hemme aydymçy bakşyn filan. Gowurýan men o plani, bu plani, olar ýa nämem ýok. Ýöne ýekece zatba halamaýanladym, halkyň urun edem. Men ýanynda bir hilek bolup ýa başga ýere şu üýşülýärne bagşadym toy edýär, sunody işgärler ýa sen toy edýän. Öň bir hilek gatnaşyp ýören adamlar başga ýerde köpçülikde sen bilen başga bolýarlar. Ýa
öz bolşundan halka çykanna ütgeýärler. Aýdymçy bol, ya sen bir şahir bol, gaýtam men tersine düşünýän şu synoda adam azyk pis tutmalym kadýan. Aýdymçy bolmak beýleki adamlardan ütgeşik bolmak diýip pikir edýänler we ana şoňla alalaşamak. Gaýtam aýdymçy adam men pis bolmaly, ütgeşik adam däl beýleki adamlardan. Biz adamla hyzmatyny etmeli. Dogrudan hyzmatdaky adam. Gaýtam halka adamlara pis tutmaly, özüňi ýokarda tutmalylar. Men ütgeşik, men saýlanmaly, ol adam ýo, ola ýa halkyň seni diňleýäni üçin toýa tutýarlar. Halk diňlemese hiç. Şo sen halkyň adamsa, sen halk bilen nime? Şolar diňleýän üçin adam bolýanda. Şo gowdam kadýan. Mena birinji adamçylyk soňundan sunwat işiň kadýan. Gatgo. Dogry. Dogry ýa. Emetmeli. Gatgo. Bir hil sana hemran aydımlara anne halipan hökmünne gowy oturýar ýa-ni kakajanyň aydymlarym gelişýär. Bilýäňmi onu? Ol wara bir neme de şu hemra halipan öz ýoljaşy. Aýana ussada ol hini kimin aydym haýs halipan aydymny alyp aýtsa ölçüp aýdýar. Birinji zat özüňçe aýtmak. Ondan şu öz aydymlar mara arasynda. Ondan şu dostlarym, birinji dostlarym çykdy Kerim Halliň sözüne. Onun adamlar pikir edýär, hemra meň diýär, zat ol meň diýär da ol men bolanyň ol. Bilýän o halipam mene begenýän meň dese. Ondan käwratym şu şolňda da sorak berdiler, şondan gorkanokmy, hemrasy ýok, mene aýtam goňýan. Öz döreden aydymlardan iň gowy dinlenenler biri men senki bolmaly. Onu men döredem. Onu men döredem. Senki däm ol? Yo, men aýdymda ýöne onu döredenler neme? Ekizler bar, Meýlis mekan Jumaýevler. Şolar döretdi olaýdymy. Men aýdym ol gidýän olar döretdi. Men otaýda heňinde ütgeşik näme ýöne olara bir okladym, şolar ýarrakda edip boldy diýip. Ol bu beýleki soňky nemeden aýdymlar, olar didar esasy. Didar diýende. Kandım. Sadanam. Ona söz berýän. Barýana işe gitse. Boş wagtymyz otaýdy biz. Ona näşil gowy söze ken lat diýip berýän, ona oturýasy. Onun biziň ýolumyzam şo bolan soň öňkü halipalaň aýdymna heňi qakyp durup bolyn kön aýdym ýalak bolt neme diýär, tak özüňiz diýär. Başga nememi? Misal üçin kakajanyň aýdymlaryny kän dinleýänsiň. Arsan Ataýew köprek dinleýänsiň. Hojan Nurmanow halipam. Tejen tarapdan dinleýändiň barmy? Mäl baş kiçmel, ulmel, taňa başy. Hemmetnem dinleýän. Gowam aýdymlar, gowam oturýar. Saat sanyany ýetiren okma. Gurban Allah. Tejen aýdymlar öýde açyk ýa-da ýetiren saat tolana. Näme maýjy? Hemra stil, şatlyk ba, jyğunma, ýene kim bada oglanlardan? Aman Sahet. Aman Sahet ba, hawa. Başga da kän oglanlar ba. Bile toydy, bile gawatlaşýan wagtlaryň känmi? Şatlyk bilen bile kän gawatlaşýan. Şatlyk bilen kän gawatlaşýan. Onun repertuar nädip sarlaýaňyz? Ýok, näli ol şu wagt gedek-gedekne de ol plan aýdym, men aýtjakdyrym da olar ýa urşýoga. Ol köp kişi diýenem, taşy şatlyk bar eken, şu an men aýdýan latlarym kän şatlyk aýdyp bereni göremok. Şatlygyň nemeti ýaman baý. Nemejikler aýdymlar hawa kän neme bilýär ýa. Mysal üçin Tüni derýa bar. Şon kän şatlygyň öň aýdyp bereni gawat gelemokdym. Soň bile aýtdyk. Onun kän gawada melip baranok. Ýöne esasy şo halipan esasy ýören o gow aýdymlary ýa-ni halk aýdymlary gelip geçdi dady. Olar aýtmaly gerek galanna oňsyna uruşlanokda uje toy ýerler bil aýtdyrýar. Ondan gedekleşip aýdýar. Ýöne nemeni oňardyň bir gedek ýadyňdamy altynyň uludalyna olam Günörtan toyda bolduk. Bäbek toyda diýen. Günörtan öýde. Bir daha dönüşdirdim. Toyun başına soňra sen ediňe janyny aýtdyň. Janly hatta tant edilen yerlerde hatta var ediňe. Diýdim, ey ýoly goýupdyr aýoglan diýdim. Inni wara perwanza men çynymy aýdyn. Ol her kimiň özüne emes adam men fonogramma wara aýdym aýtjak. Şo köp ýaşlar wara. Şolar ýaly aýdymlary gowy ýa-da. Şonum biz neme etdik oglanlar bilen Jwoy. Ýolugura gön saatlar. Ritmlaryň öýler oglanlar ýa-da diňe jwoy etdik. Instrument aldyk eden okmaja ýokun. Ýok, şolar ýaly aýdymlarda. Şu indi baýa mysal üçin blogyň içinde kene ses.
Näme oýjak? Bir şu wagt menne azlyk edýän zat gitara oýasym gelýär. Gitara. Şu wagt ýok-a. Gitara ýok, 2 san blok, baraban, nagaraga. Onun şonda da gereklerini alyp bolýar. Fonogrammy şu aýtjak demde de men ütkuş aýdym ýok. Bah. Mesela şu sowgadym sen aýdymlar çykardy ya sen menki ýa-ni käwr adamlar nemese şu fonogrammy goýberem okşony. Ve o köni juwoy gaýtam gowy diýe şonu aýdasym melen o kändi höwesi bolmaz adam edesi gelen o Atmosferasam başga bolýanlar janyny boldy. Men şonu ünslerdim diýäne. Tuwala malada ýa-da bilen başyna soňra çenne ýa-ni diskotekalara çenne juwoy aýtdy. Tuwalama. Atowy. Şu bolan näil täsir etdi? Gowy täsir etdimi? o şu bolan kän adam. Jaňdat geldimi? Ya baranda şu bolanda oglanda diýdilermi? Dar şuun kofe bardym bolyn oglanlar duran eken agam şonnydy 3-nji 4-nji tapar berýän baldyrat diýdi oglanlara ýaman gyklyk diýdi. Onuň ýene bir diýdi günne diýdi ýatmakam açan 20 minden görýän ýatyp galan ertesiň ýene saat şotaýda massakka kän adam diýdi jaň edenler wa kän adamlar gowy ýaman gowy sawol pelwan. Özüňe täsir etdimi? Aýdymlaňamy dinlenmek babatda ýa ide babatda diýelme özüňe täsir etdimi? Owa kän adam jaň etdi. Indi näm rezultatynam öňüňde görerse ýene diňe ýugdurjak bolýar. Ya indi görersiň näsip bir da essen gowda da ol. Awa inşallah. Eýýam men bilişime görä ikimizin 3-nji proýektimiz o. Ilki ata watanna interwallyk. Ikinji şu bolanda indi miçkin gurrunda öňümizde günlerde ýene bolsun dost, ýene kän bolsun. Sen üçin kiçikkä lat ýalyr. Ýöne men her gerek bir da çağıranda ýaman begen ýandyr. Sağ ol dost, taňa ýakyn. Gelýäniňe minnetdar. Gatnaşýanyňa kändir. Dostun känmi? Bar o. Meni günne esasy bir we günne şoň bilen kän görüşýär. Rep Murat. Ya. Sen bilen dost bolasy gelýän adam näil bolmaly? Näil häsiýetli adam bolmaly? Men şu dostumda bir zadyň öwren pelwan eret. Özümde ýok zat onna wa mysal üçin men sana diýene pelwan. İşiň mam diýen şu senem ay ýok diýen. Ýa-bir gidip gelýär ýany bilen gidäý diýen bolyn. Şo gidesin gelse sen gidýän. Gidesin gelmedi ýok dost ýaltanýan ýa men şolar ýaly adamlar bilen ansat dostlaşýan. Ýüzün men özümke yalan söyleyän latlanma şo iň erwes ana şuny özümde şonu işleýän mysal üçin näet yalan söyleyän edesin gelmän bor diýen ana şo gowda adama umyt berip soňam etmejek bolsa. Hawa. Şo gowlatda şo. Bu dostumda näme bolýar, bolano. Hakyky öz bolsa men bilen gatnaşmak ýaman anhan. Biriniň gowuny aljak bolup öz gowunyň ýykmadýanda. Owa gönümel bolsa gowolýar, gönü şu halarmy, halamam kada gönümel bolsa gowolýar. Dost näme bilýän? Şahyrymyz Qur'anlar edip goşuksy bardyr. O çöp bilen dostlyk deňe. Ýyrtyk jübüsinden işlige gaçan iň soňky otly çöp dänesi bolsaň diýe. Ana dostlyk pelwan şu aslynda manisine düşünýän şoň. Nemeden şu wagt sen gowokda. Gowokda galyň ödüň. Gyşyň güni o sowuk odun ýok. Otlamala. Jüýüňe sokkan elini odun çöp ýok, jüýüň deşik. İşliginden. Şo sokkan ýekije däne ot çöp çykýandyr. Ana şol ýaşaýsa bolan umydyň diýen. Mat näme günne görüşeniň bilen günne jaňlaşanyň bilen ol hukma o dostlyk bolan ok ýanky şu umyt şu dosýanyň ilmidama haçan jaň edende şu umytda şu bar o şu aňryňda dursa şu gowum kadýan bilemok Gatow dost. Näme üçin ýagşyň halaň ok? Näçe beýtdiň ha? O mekany gepbesine diýipsiň. Özüň halamasam hem soňradan obar ýa diýipsiň. Ey edil halamok diýip ýok olur ýaly. Onu diýsem diýipsiň ýa-ni. Diýeniň bilýän däme? Özüm diýdim ha şon ne? Toýdan çykyp barýar. Maşyna oturan eken o Messi Ronaldo diýip öz näme bar?
Men on Ronaldo'dan owaryan roýan şey stoykada durýar. Messi kenna. Diyecek boy ey yo hala mok diýsem men neme bor nedil halaman ortalyk kendir neme ýöne halayn adam halamasa görýän men ýaşy näme çykardy görýän ökde öz işini ussady yo halamak diýip bilemem ken reklam edýär aýsan yo o men halamaly işi o edýär ha talantly oglan hakykatdan şu döwürde hakyky gülküni döredip bilýän oglan hakyky gülküni döredip bilýär we sözüne gülüp bolýan bazaram ba men oňla gepleşigem ýalmalym soň bolmady aletdi galy ýüzüni ulanjakdym şoň ýüzü bilen özüm tanıtjak bolum eýsi edäleken Şeyhun ýakynlaňa ekranyň arkasyndan näme diýesiň gelýär esasy şu her kimin bir maşgalasynyň öz çağasyna bir terbiýesi bolýar. Sal üçin käbir maşgalalarda qaqalar bilen dosýalak bolýar, ejeler bilen bizde azadyk maşgalamyzda berkirak tutup qaqaň bilen salam alaykum qaqa gowum ýagdaýlaryň zat diýen boldy. Gowum o geldiň bol. Şonu görmändir men ara ýaman eje qaqaň gadyryny ara kän bilmändir näme şo ýaman ýalňyş esasy işimiziň şowlugy bolýany hemme aýdymlanmalyň hemme durmuşymyzyň gow bolup giden esasy eje qaqa. Men wara hemme kişi ýüzlenesim gelýär şu eje qaqaňyň gadyryny ýaman bilmeli sebäbi men göz ýetiren zatdym olar giýje ünni üçin dilek edýär. Çağas üçin. Şonu bildiren ok. Owaryan daşyndan bildirmese içinden te öz çağam bolany düşündüm men. Ogluma käýýän öý işin etmese ýa ýene bir zat etse käýýän ýene içimden neme diýär boşganmadyr. Qahar gazap näme qahar gazamy ogluma bir şarpyk çaldym. Ha bilen. Şonda sen sana derek ağladyň oglum ýöne sen şowa içim bilsediň men senden has köpre ağladym oglum diýär. Olar ya ene tamamız var men ene tamam köp sağ bolsun aýdasym mele ejemedi ha men ýeke çağa men hiç satdy kemsitdirmediler hiç ýerde kemsinmedim näil ýagdaýym bolsa şoňa ora öwretdiler edep terbiýe öwretdiler sağ bolsun ömürler uzak bolsun giýje ünni men üçin dilek edýänlerine men bilýär ömürler uzak bolsun janar sağ bolsun hemme ejeleň we qaqalaň janar sağ bolsun esasy ýene bir zat öz ýan ýollaşyň maşgalaň Şolar sen üçin hiç de etmeýän ýaly, ýöne işiň üstünlikli bolýan sebäbi şolaň dilek bilen, şolaň barlygy bilen. Gara jan saglyk. Alqys bilen är göwer diýär bilýär. Janar sag bolsun. Dos içgin gurrunga geleniňe, içgin gurrunglöriňe men tüýsüregimden minnetdar we tomaşaçylarym Jeyhun atajagy ýene bir ýakyndan tanandyrlar diýip umyt edýän dost. Saňar elkasyn geleniňe wagt aýryp geleniňe minnetdar. Bags üçin köp adam üçin iň gymmatly zat wagt. Bize wagt aýranyňa minnetdar. We hem öz adymdan hem siziň adyňyzdan eýlisi de minnetdar. Eýlisiň oglanlaram bir wagt aýrýarlar. Himayetkarymyza minnetdar, Uluska bile minnetdar. O sowgadym da bir kabul etmen haýyş edýän. Sowgatlama. Daga näme? Ulusyň adyndan bagşa iň gerekli 3 saat taýynadyk şoň içinde. Görkedeýin dostlar. Näme bar? Görkedeýin. Bagşa üçin iň gerekli 3 saat. Yer gelen aýdaýyn adamçylyk öýde remont etseň, bir guruşda etseň. YouTube bilýän Türkmenistanaky ilkinji kabel zawody. 100 götürüm misen ibarat, 190 gradus kızgınlığa da çydamly. Öyle gurnam ber ya. Hiç ýyly mesele ýok. Öz önümüz, Türkmeniň önümi. Düşündüm. Qatar kayın YouTube bilersin. Bagşa iň gerekli üstatlaryň biri, bagşyň açan gordan telefona zaryad etşä. Oýur banklar staýnda oň şeýle. Tamam. Kabul etdi. O da termis diýen. Bulam hawa. Çay. Bagşy üçin iň gymmatly zat bokurdagyny ýyljak taklamaly. Arkaýy beredip bolan bilýän, bilen bagşyň dörejiligi üstünlikli bolsun ruçka taýnaklar. Tamam. Kabul etmen haýyş edýän. İşleri urna ol. Çağıranda da sağ ol. Oğlanlar köp sağ olun. Elis Production. İşinizi üstünlük berwan zaten. Seni gowwarýanlar, seň dörejiligiň gowwarýanlar seni hemişe sahnalarda, konsertlarda, toýlarda görmäge hemişe satdyrsy. Sağ ol. Toýda görüşelim.